Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 20 iýun hepleriniň tiýşirme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Men bilen şu gepleşikde ine Koordinasiýon Centrynyň ýolbaşçy Muhammed Döýüji gatnaşýar. Salamu aleykum Muhammed aga. Salamu aleykum Murat, salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, şuňky gepleşigimiziň temasy Ýewropa we Türkmenistanyň arzynaky hyzmatdaşlyk boýunça tesirnama. Yine gepleşige başlamak biz bir video bolýar. Şu konuda nastaýaşy времена ondan soň biz öz temamyza geçeriz. Ünferim hormatly vatandaşlar. Ya bir teknik problema. Murada men şu telefondan gireyin eken nimeden ha. Men bundan çıkýan telefondan gireyin. Bolur. Yine Muhammed adı geldi. Yine gelin şu nimetlerden Nastaýaşy Время'den YouTube kanalda yine Россия boýunça material berdi. Şol gatky material. Gelin ünferse ederim. Об этом сообщили в пресс-службе Министерства иностранных дел страны. Там назвали такой шаг ответными мерами на ограничения против российских СМИ, которые утвердили в ЕС накануне. Под европейский запрет попали РИА Новости, Известия и Российская газета. Совет Евросоюза обвинил их в поддержке агрессивной войны России против Украины и в распространении пропаганды. В Москве назвали это, цитируя, нелегитимным запретом и в ответ создали свой санкционный список иностранных СМИ. В него вошло 81 издание. Это газеты, журналы, немецкое издание «Шпигель», итальянская газета «Стампа» и «Ла Република», французская «Монт». В российском МИД отметили, что пересмотрят ответные меры только в том случае, если ограничения против 3 российских СМИ в ЕС будут сняты. Президент Украины заменил командующего объединенными силами ВСУ генерал-лейтенанта Юрия Соболя. Его должность займет бригадный генерал. США отреагировали на украинский удар по аннексированному Крыму, который произошел в воскресенье. В Госдепартаменте сказали, что сожалеют о любых жертвах среди гражданских, но в то же время напоминают, что прекратить войну должна Россия, которая ее и развязала. В атаке на Севастополь Россия обвинила не только Украину. Muhammed ağa. Umuman nastaýaşy время nimeden serdim men yani kaýtymda şu zatlarga Gözde ada men tamas uğrattım gözde. Nemeni ortayadan minister Mina Baronan kyn Şaybozat arrest berýär. Şoň ýa-da şo gitdi. Sen ne badyr häzir silkady. Ha, bir minut. Order arrest Şaybozat. Men ol videony goýmandyr, bir minut. Hawa sen başla. Последние новости из Туркменистана. Читайте на... Men onu başgaça da tap bilýän Muhammed ağa. Yani internet günjüminden tap berip bilýän. Nemedeli siz oňança şu tema boýunça düşünüp başlan. Men onu internetde görkezýär. Siz görüş bulkany. Geçen tümlük söz aýtsak, ine Ukrainada 2014-nji ýylda Rossiýa yani basyp alyp Ukrainaga girip diversiýonly akt bilen terroristik hereketler bilen Ukrainanyň Krymyny basyp aldy.
ine şu gün 2024 yılda şol bakalara, yani şol geçirilen vakalara baka verilip başlandı. Men koyayım Murad ağa. Siz şonu gurun verseniz, benim şon yani tekstovi bütün dünya havalarını tekstovi материалını okuyayım. Назвали решение суда ничтожным. В Генштабе Украины заявили, что Ve de vatandaşlar şun bir hoş haber var. Ola birinci dene Ortiyadın Minister Abaronov Şaygu ve ondan ol Gençtabın başlığı Gerasimova Mecnarotni Sud, Ugalovni Sud order verdiler. Şolar arest etmeli. Ol hem mekşe belli sebebi ol Ukrayna'da adamların yaşayış yaylarını, infrastruktürünü, barnitsaları, işkollarda atlar bambit etme için, buyruk veren için şoları bağırlap zat edip bağırlağın neticesi sonunda ahırda şu netice gelirler, şoları genotsit etkedip, yani ursun nemelerine pravilla urs alt parmağın hem düzgünlerini, öğüleri borç alan borçnamalarını yerine getirmeyip olan arestlerini verdiler. İkinci, yeni de hoş haber şutada Европейский суд по правам человека Ortiya'dan 2014 yılda Krimani alanından sonra şutada azatlığı çeklendirmek için adam adaletli suutlu bolmadığı için adamlara azar veren için adamların hak hukukunu sistematik bozayan için şuna da eyyem suut geçirip reşeniye çıkardılar. Ortaya da günahkar bildiler. İnne hadır şunu Murad ağa men koyayım eğer gerek olsa Murad ağa. это решение важный шаг на пути привлечения России к ответственности. МУД в прошлом году выдал ордер на арест президента России Владимира Путина и по правам ребенка Марии Львовой. Taptınız mı? Международный уголовный суд выдал ордера на арест бывшего министра обороны России Сергея Шойгу и главы. Şun iyi diye anlatı şu vardır Murad ağa. İyi diye anlatı şu. На фронте. Джулиан Ассанж В Совете Безопасности России назвали решение суда ничтожным. В Генштабе Украины заявили, что это решение – важный шаг на пути привлечения России к ответственности. МУД в прошлом году выдал ордер на арест президента России Владимира Путина и уполномоченной по правам ребенка Марии Львовой Беловой по обвинению в незаконной депортации украинских детей. Yine Muhammed ağa, Ve de şunun koyun, idinem yankı paprava человек. Несколькими часами ранее Европейский суд по правам человека признал Россию виновной в нарушении прав человека в аннексированном Крыму. Речь идет об иске, который Украина подала еще в марте 2014 года, сразу после аннексии полуострова. Это разгромное решение ЕСПЧ для агрессора. Это решение является первым, в котором международная судебная инстанция признала РФ ответственность за политику масштабных и систематических нарушений различных прав и свобод человека на временно оккупированной территории Автономной Республики Крым и города Севастополь. Это решение уникально. Ряд выводов и нарушений по конвенции сегодня ЕСПЧ признал впервые в своей практике. Сегодня суд признал, что Россия нарушила ряд статей Европейской конвенции по правам человека. Речь идет о нарушениях права на жизнь, свободу, справедливый суд, свободу вероисповедания и многих других. Суд назвал нарушения России систематическими. Вскоре после начала полномасштабной войны Россию исключили из Совета Европы. В ответ власти Российской Федерации заявили, что не будут выполнять решения ЕСПЧ.
США отреагировали на украинский удар по аннексированному. Yine Muhammed Ağa, Ha. umuman indi bir komentar verirler şu materyala. Yani kıysaca düşünürsem şuun Gagan Suudi, ministra baronu Şaygu ve onun orvatları Gerasimova order yazıp verdi. Şurada tutsav etmeli ve şurada cinayet çekmeli. Ötün yıl Putin hakkında şuraya karar çıkardılar. Onun için Putin köp yerlere gidiyorlar korkuyor. Yine şu uruşun tamamlanılmağı bilen şular günün bir günü hükman tutsak edip şuraya elterler. Ve şu yerde şuraya cevapkârçılığına vararlar. Muhammed Ağa, indi sizden bir komentar verdiniz şu mesele yankı, şu bolup geçen hadisa. Ve şu birinciden Şaygu bilen Gerasimova beren orderleri o bir ulu yeniş tevavi Gagski sud o yöneki sudda da ol hemme da barla detalni. O zaman hemme tarafından geplerde atlar kulak atılıyor. Hiçbir argüment şu tadı gözünü tutulmanın kalına. Şol için o tadaki çıkarılan reşeniye ol bizi sporni. O zaman kimin şu Gagski sudun şunu kabul edip şunu kol çeken mortalı şu devletlerde abyazın şunu yerine getirmeni. Şol için bu uli meselelerin biri yani reşeniyelerin biri dünyada da ul tesiri var. İkinci zat yani Европейский судья по правам человека. Oğlum bütün Türkmenistan, Ortaya hem şunu kol çeken. Şun reşeniyesi şola da yerine getirmeli. Şolun anaki 2014 yıldan beri bağırlap şunun hemmesini bağırlap iki tarafın bulamadıp ahırda karara geldi. Ortaya sistematik Krim'de adam hukukları deklarasyonu yerine koyuptur deyip reşeniye çıkardı. Bunun bir ulu üstünlük. Yani diktatörle fikir etmesin. Dünyada şeyle kaçıp bilirler kadim. Buna yalan söyleyerler. Da biz aynı ruşa edemdak, beydemdak. Göne şu diğerlerinin hemmesini yığınıp da bir gün ahlaki suç için yani kararlara geliyor. O zaman onu ne edeceklerini merak. Şol için ben şu da olan öğren vajını da bütün Türkmenistanlı bilsin. Türkmen devleti, Türkmenistan dolandırıp oturan adamlar hazır hiç zat değilene ol sebepteki olu dünyada avrayı var ya dünyada bir orları var ya da şu eden cinayetlerini kaçıp bilir mi kadim? Şol için şu da hem vatandaşlarımız gözüne tutun. Hazır hem inniki hepte Murat Ağaç'ın koyacak mı? Kronika Türkmenistan'ın koyun haberini. O ikinci tema. O başka tema. Onu ayrıtayım bu modeli. Değişim. Bolya. Koyuna bir minut. Yine Kronika Türkmenistan'ın anfet materyal koydu. Şu petitsiya ediptir. Şu petitsiyada esası soruları koyuptur. Yine misal için петицияны публично потребует от властей Туркменистана признать 27 апреля днем траура. 27 апрелда yine uragan oldu. Bir neçe adam öldü. Bir topar adam bir neçe diyen olay adam öldü. Bir neçe adam yani helakçılık gördü. Yine şunun için şunu talep ediyorlar. Публично потребует от властей Туркменистана признать факт отсутствия урагана и раскрыть статистику гибели, травм и разрушений. Публично потребует от властей Туркменистана отчитаться о ходе восстановления города, потребует выплатить компенсацию пострадавшим семьям, показать живыми и освободить всех узников совести, пострадавших за критику правительства в контексте урагана и во всех остальных случаях. Он там дополнение делал, обновление, что петиция обновления делал, прекратить репрессии и преследование журналистов, блогеров, активистов и любых лиц за критику властей Туркменистана и распространение ВПН в Туркменистане, обеспечить свободу доступа к интернету и свободу СМИ внутри страны, допустить международные наблюдательные миссии в тюрьмы, обеспечить граждан Туркменистана, находящихся за рубежом, соблюдение прав на продление и замену паспорта без въезда в Туркменистан в соответствии с действующим законодательством Туркменистана. Yine şunu koydular, iki dille. Yine isteyen adam şunu gol çekip bilir, ünsverin. Yine şurada şu petitsiyada siz adını, familyanı yazıyorsunuz, yemeğini yazıyorsunuz ve uğru yazıyorsunuz.
Yine misal için men ediyen sağolun. Yine. Pardon. Derru men ediyen şunu. Ha. Murada ikinci zat ähli Türkmenistan'a inniki hepde Türkmenistan bilen gepleşme için, geçirme için Adam Hukuklar Deklarasyası Türkmenistan'da yerine yetirilýär mi? Ya yetirilmeýär deyip Türkmen döwleti bilen gepleş getirme için bir delegasiýa Ýewrosoýuzdan Türkmenistan'a barýar. Şoň habarynam goý, ondan pravozащитник bilen beren waproslary bar. Şu zatlara üns berin deyip. Şu taýda esasy ýatdan çykaran datlar var. Biz şoň üstünde köp durup geçjek häzir. Murada şu nime Kronika Türkmenistan ki dialogu pa programçılığı ki yese Türkmenistan nipadır. Okey. Bir minut. Sen böyle ikinci temaya gittin. Yaşlı men bir adamlar. Rozat bersen. Yine hormatly vatandaşlar. Häzir biz Ýewropa bilen Türkmenistanyň arasyndaky şertnamalara, yani hyzmatlaşyk boýunça şertnamalara tertip geçer. Sebäbi şu prinsipial zatlar. Näçe Türkmenistan şuň kununa hiç hasat bilen ok Ýewropa, näçe Ýewropa bilen gatnaşyk bilen ok, hyzmatlaşyk bilen ok, näçe Ýewropaň firmalary Türkmenistana açan oklar öz ýa-ni filiallaryny we investisiýa Ýewropadan gelen ok. Şu zatlar sezilmedi. Birinci bilen biz fundamental Ýewropa bilen ýa-ni Ýewrosoýuz giren döwletler var. Ýewrosoýuz bilen Türkmenistanyň arasyndaky şertnama tertip geçmeli. 1998-nji ýylda ýalňyşmasam şu şertnama gol çekildi. Şu şertnama Ýewrokomissiýada, Ýewroparlamentde şonu tasdiklamalydylar. Siz bilişiniz ýaly her wagt şertnama gol çekilýär. Türkmenistan tarapyndan mysal üçin prezident gol çekýär meclis. Ýewropa tarapyndan ýa-ni Ýewroparlamentin Ýewrosoýuzyň prezidenti ýa meclis gol çekýär. Ondan şu şertnamalar her döwletiň içinde meclisde fet berilip tasdiklanýar. Yine Türkmenistan'da tasdiklanýar, ýöne Ýewropada şu neçeli tasdiklanmady. Sebäbi Ýewropa parlamentine girýän döwletleriň wekilleri ırza däl. Türkmenistan'da adam hakları bozulýar. Türkmenistan'da bir topor ýa-ni adamlar jezir çekýär. Bir topor politik zakljuçonlar bar, ýa-ni syýasy tutuklar türkmenlerde oturýar. Bir topor adamlary dine ýa-ni yerli hökümeti kritik eden üçin gün tutup arkada basylýar. Bir topar adamın haklaryny gorlap bilen ok, SMI yok, adat metbuat yok, ombudsman işleyen ok, özüni gorap bolan ok. Bir topar zatlar boýunça Türkmenistanyň şertnamasy, ýa-ni Ýewropanyň Soýuzy bilen, ýa-ni Ýewropa Birleşigi bilen tasdiklanmady. Şu neçeli ýöne 19 martda Türkmenistan şol ýa-ni şertnama ýürüte protokol etdi. O protokol näme edilýär? Haçan şertnama tasdiklanmasa, şoňa protokol edilýär, şo ýerde kemçilikler ýazylýar. Şu kemçilikler düzeltsen, şol ýa-ni esas şertnama tasdiklanýar diýip aýdylýar. Indi senin bilişiniz ýaly Ýewropa we Türkmenistan arasyndaky hyzmatlaşyk boýunça tesbirnama gol çekildi 19-njy ýa-ni martda. Ine şonu görünýärmäken men bir söz aýtjak bolýam. Ýewropa Birleşigi näme? Şonu düşünmek üçin men size gysga düşündireyim. Ine Ýewropa saýtyna sersem, şu Ýewropa saýty, şu takoy Ýewropaýy Soýuz. Biz düşünmeli. Ýewropa döwleti var, Ýewropa döwletleri var. Onu Türkiýede girýär, Ukrainada girýär, bir topar döwletler girýär. Soň Ýewrosoýuz var. Ýewrosoýuzda hemmesi girýän ok Ýewropa döwletleri. Dine ýalňyşmasam 28 döwlet girýär. Şoň üçin ine aňda girdi, soň çykdy. Şonda ine 28 döwlet girýär. Onuň üçin soňky wagt Warşawa, Bolgariýa, Moldawiýa, Rumyniýa kabul edip başladyny. Şu 28 döwleti, ol 15 bir galma mümkin. Indi ünsürim. Ýewroparlament var, Ýewrosoýuz var, Ýewropa var. Indi Ýewrosoýuzda Ýewroparlament var. Bir döwlet, Ýewrosoýuz döwleti, şonda Ýewroparlament var. Şoň prezidenti var. Şoň kununa şoň prezidenti Ýewropa Birleşiginiň prezidenti Belgiýa, ýa-ni Belgiýa şoňa ýa-ni hojaýynlyk edýär.
Belgian prezidenti 6 ay ya 1 yıl yanlışmasam şoň ýa-ni Ýewropa Birleşiginiň prezidenti. Ötün ýyl Macron boldy, şu ýyl Belgian prezidenti. Indi mundan naşary Ýewrokomissiýa bar. Ýagny Ýewroparlament, Ýewrokomissiýa we Ýewropa Birleşigi bar. Şu 3 tak durdular. Ýewrokomissiýa bir topa rezolýusiýa çykarýar. Indi Ýewroparlament şol Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyndaky şertnama baglaşmany ýa-ni tasdikleýär Ýewroparlament. Şoň güneçelli şo tasdiklanmady. Ýöne Türkmenistan her zat edýär Ýewropadan pul çekmek üçin Ýewropaň firmalary Türkmenistanyň maýlaryny goýar ýaly pullary döker ýaly şol şertnama gol çekýär. Şo şertnama gol çekmäke ýa-ni şo Ýewropa Birleşiginiň komissiýalary, spetspredstaviteli, spetsdokladçylary Türkmenistanyň içinde adam hakları doly hormat goýulýarmy, bodulýarmy, SMI, internet hemme dada seredýär. Egerde şolar spetsdokladçylar şolary seredip bolanok diýse, onda şol gol çekilmeýär. Onda şo durşuna dur, şol ýa-ni iki birleşik gol çekildi ýöne tasdiklanmady. Sebebi Ýewroparlamentde girýän ýa-ni döwletler tasdiklanmady. Ine şu ýaly многоуровневая demokratiya diýilýär bu. Şoň üçin ony Macron çözen ony Belgian prezident çözen ony hemme döwletler çözen. Ine şu ýaly elekden geçýär Türkmenistan. Häzir Ýewropa bilen gol çekişdi, olam parlamentde tasdiklasa pul bar dökülýär Türkmenistana. Biz onu ettirmersek o döküljek pullar gönnün göni bulwagyň we serdaryň kadnasyna gidýär we diktatura mundan beter bolýar. Şoň üçin Türkmen pravozащитниклер petisiýa diýär, protest edýär, bilýär, biz hatlar ýa-da olar hat ýa-da bütün dünýä habarly we spetsdokladçylar ýetýär şu hatlar we spetsdokladçylar torba basýar. Bolanok. Ine şoň üçin haçanda Türkmenistanyň içinde biri hakyny gorap bilmese, bizim onu ýaglantyrsak internetde, mass mediada şu hatlar okulýar we şu hatlara göre Türkmenistan bilen Ýewropanyň arasyndaky şertnama durdurulýar. Şoň üçin ay kim kömek eder, kim nemede niýe Ýewropa seredýär? Ýewropa dogry seredýär. Sizden köp arzalar gelse Ýewropa Birleşigine ýa-ni adam hakkları gorayan gurumalaryna ýa-da Ýewropa adam hakklarını gorayan gurumalaryna bize köp şikayetler, nägelikler, içinde nägelikler duyurup siz proteste çyksaňyz hemme zat bilinip gidip oturýarlar. Hemme zat bilinýär-de şoň esasyna Türkmenistana barmak basýar. Türkmenistanyň geljegi ýok, Gurbanowyň geljegi ýok, Serdaryň geljegi ýok. Egerde Ýewropadan pullar gelmese, ni Amerika ni Ýewropa bir köpük goýmaz, şu soragry düzelýinçe. Şoň üçin siziň nägelikleriniz, siziň arzalaryňyz, siziň garşylygyňyz hasaba alınýar, umumy. Ve şol esasyna Türkmenistana pul dökülmän zapret edilýär. Şoň geçerli Türkmenistan niýeden pullandy? Ýaponiýa Dubai'ye gidip Allah gördü pulunu aldı. Xitay'dan Allah pulunu aldı. Singapur'dan Allah pulunu aldı. Indi bermeliler. Katar'dan Allah pul aldı. Türkiye'den Allah pul aldı. Rusya'dan Allah pul aldı. Indi bermeli. Niýeden pul berip bilýär? Diňe Ýewropa bilen Amerika Birleşikleri. Pul niýde var? Dünya pullary niýde? 80-90% pullar niýde? Ýewropada we Amerikada. 60-70-80% pullar şo ýerde. Şo ýerden pul çekemeden Türkmenistan şu krizden çykyp bilmeýär. Şoň üçin demokratik opozisiýa garşy Ýewropa Birleşigi Türkmenistan bilen gol çekip hyzmatdaşlyk gurar ýaly biz garşy. Näçe biz garşy? Adam haklary hormat goýulmaly, Türkmenistanyň kanunlary işlemeli, Türkmenistanyň iksan adam eýçilik etmeli, Türkmenistanyň halky öz ykbalyny öz çözmeli. Türkmenistanyň prezidenti we onuň milli lideri halka hyzmat etmeli. Ine iki sözde men size ýagdaýy düşündirdim. Inni men aýdan dagtarma seredip geçelim şu saýty özüňiz öwrenip bilersiňiz. Şu ýerde государство члены ЕС diýip görkezýär. Кто является членом ЕС? Ine şu ýerde hemme döwletler bar. Сколько вы знаете о различных странах ЕС? Siz haýsy Ýewropa döwletlerini bilýäňiz? Ine şu ýerde hemme zat bar. Haýsy diller ine ulanýar Ýewropada ine diller. Ine Ýewropa Birleşigi boýunça maglumatlar bar. İkinji saýt görkezýän size häzirki günde Ýewropada adam haklary we adam gymmatlyklary ösdi. Ine üns beren bolsaňyz, ine
şul deklarasiya, birinci deklarasiya, ikinci deklarasiya, üçüncü dogovor, dördüncü dogovor, beşinci, altıncı, yedinci, en sonki Lisabonski dogovor. Demek, ön adam hakları koruyan jarlama vardı, ondan sonra deklarasiya geçti, ondan sonra yine gitip en sonki Lisabonski dogovor. O demek neyme? Adam gımmatlıkları ve haklar ötüye, giňelýär. Bizde şunkunny, şoň birinji ýa-ni dogovora bu Ýewropejska объединение угля и стали, dogovor ЄС, Евротама, bizde intek adam hakları boýunça birinji derejede ýok. Bular eýem iň ýokarky derejede bardylar. Şoň üçin Ýewropada adam hakları giň, ýaşamak gowy, ansat, arkyn ýatyp, arkyn turýar. Birden ýalňyşlygam elin gaňyryp turmaya basan okur, gelýärler, advokat berýärler, düşündürüş berýär we şo ýerde ýa-ni alınýan cezalar humanitar cezalar. Ýa-ni derrew nas üçin 5 ýyllyk basan okur, nas üçin administrativ ştraf edilen birinji bilen taň duýduruş berýär. Ertir küne tutulur ştraf edýär 140-150 euro ýa-da 90 euro ýa-da 45 euro. Şonuň bilen bu tordy tamam hiç ýere bellenilmeýär. Türkmenistan'ı o da şonu yani şon için tutup basýarlar. Görýän derejem tapawdy. Türkmenistan'da derece adam hakları derecesi, adam gymmatlyklary gatyp et, tekrardan üçin basýarlar. Ýewropada şuraya yani Türkmenistan'da basylýan zatlar üçin sana ýene jerime salýarlar. Birinji gerek sana yani profilaktik edýärler, düşündürýärler. Egerde ikinji gerek tutanýarlar, jerime salýarlar. Yine şuraya derece adamın matlıkları bir. Haçanla bir Muhammed Döci, Erkin TV Radyo, DBT size çıkıp şu dağıtları düşünürmedi. Bir Avrupa Birleşimi'nin noktayı nazarı bilen şu dağıtları seyredip size bir katı yankı pes yardaydı. Bir açık adam hakları kaldırmalı. Bolmasa Türkmenistan'da yaşar yerler adamlar terk edip gidip oturuyor. Hiç yerde hakını uğrap bulunok. Onu arkada şöhret büyüklüğü garayarlar, demir kareye yerli. Şuraya yardımımız kıyınıp şunu düşünecek orası. Şunun için bir tapağını görkecek bol, Kanada'nı, Avrupa'nı, Amerika'nı size düşündürüyor ve onun Türkmenistan'ı dinleştiriyor. Ve internetiniz yapık olsa da, sizin WhatsApp'ınız ya belki mass medya ulgamlar yapık olsa da size düşündürüş veriyor. Düşünce veriyor. Sizin kelleriniz açılmalı, düşünce giňelmeli. Ol 70-nji ýyllaryň demir Koreýanyň zatlar şu Türkmenistan'da bolmalar. Ol bolmagy mümkinler. Tebigat bilen dengelenen şu ölmeli şu zatlar ýitip gitmeli. Arkadagy şöhret, hormatly arkadagy alywat şöhret, goýun şu zatlary. Maskaraçylyk bütün dünýä üstümizde bolýar. Häzir demokratiýa diýmek adam gymmatlyklarynyň derejesi şeýle bir galdy. Bizim tek şoň başlanýyş ýa-ni ädimiň ne de Yine şunu düşünecek bolýar. Inni ünsörün 16-njy zasidaniýa 16 gedek şu bir gedek şertnama çekip 16 gedek duşýalar Türkmenistan bilen ýa-ni Ýewroparlamentiň, Ýewrosoýuzyň wekilleri şol Türkmenistan bilen Ýewropanyň arasynda hyzmatdaşyk şertnamany gol çekip ýa tasdiklamany. 16 gedek Ýewropa Türkmenistana soralar berýär ve 16 gedek Türkmenistan şu soralara jogap berip şunu düzelt bilmän soň gol çekilenok. Yine 16-njy zasidaniýada 25-nji iýuny Ministersiýa Nasionalna Türkmenistan stansyasyna tak şo ýerde absurda edýärler, ine nähili päsgelçilik var şu ýa-ni şertnamany tasdiklamany eýle we dikledilýär. Umumy bir üýtgeçlik zatlar ýöne Türkmenistana 16-njy gedek pretenziýa bildirilýär. Ondan ýene bir dokument kökezek bolýan terdim. Türkmenistan есть подписали протокол соглашения о партнерстве и сотрудничестве. Yani protokol edilýär. Yani kaýdyşmaýaly. Şol tesirtnama. Şol ýa-ni hyzmatdaşyk bardak şertnamany dogry tasdiklamak üçin şol tesirtnama we şo ýerde ýa soraglary Türkmenistan düzeltmeli. Yani şol iki dokument edildi. Şol inni 16-njy gedekden soň 17-nji gedek duşalar ýene bir barlarlar ýöne Türkmenistan şun Ýewropa bilen şertnama çekildi ýöne tasdiklamany diýdi ol işlenok. Şonu biz tasdiklatmaz. Eger Ýewropa tasdiklaýsa biz gidip gapysyň agzyna ýatar. Şo ýerde şo Ýewropa parlamentiniň prezidenti kim şoň gol çeken ýa ses beren bolsa her kim bilen çykyp gürleşip şonu ýa-ni anulýat etdirer. Teýär bir tasdiklansa erteki gün anulýat edilmeli.
O yerde problema yok. Şoň üçin şol toğru, şol iksanda yani Avrupa Birleşigi bilen şertnama we Türkmenistanyň şertnama opozisiýa kontrol edýändir. Biz muny sypdyrmaz. Biz günne çıkışlarymyz, görüşimiz, günne yerine görüşimiz, aktivistler tutulýar. Şu zatdan şu şertnamaň bir bölümi. Indi men söz Muhammed Ağa berjek bolýan. Muhammed Ağa, siz düşündürmi? Soň men bir näçe dokument görkezjek bolýan. Böyle burada neme şuun Yevrosoyuz Ukrayna bilen Moldovyany çağırıp şolary Yevrosoyuza girmek hakynda duş geçirýärler. Şu bir uly üstünlük Ukrayna hem Moldova üçin. Sebebi şu neçelin Ukraynany, Moldovyany barlak gelýärler. Ýa-ni Yevrosoyuza girjek bolan bir towar standartly waten şon dolu sabudat etmeli. Gepde de, dokumentde de, samimdeli yurdun içinde şu zatları sabudat etýän mi etmeýän. Şu barlaklardan geçenden soň ozoň hemme Yevrosoyuzyň agdalary şolary göz ýetirip hemmesi şoňa ses bermeli, ondan şu tetin esasında Yevrosoyuza alýarlar. Yevrosoyuza girmeklik näme bäfitleri bar? Birinciden bir dünyanın en özen devletlerinin sistematyna girýär. Şoň sistematyna girenden soň ozoň sen grajdalydan arkaýyn şu ýurtlara gidip gelip bilýär. Şu ýurtlarda işläp bilýär. Şu ýurtlaryň bank hyzmatlarynyň, finansiwy nemelerinden hemmesinden haýyrlanyp bilýär. Ola bir tofar finanslary sizin her bir ýurt şoňa goşulsa şoň ykdysadyýatyny ösdürmekde, daýa etmekde olary kömek edip bilýär. Tebii hadisalarda kıyınçılığa düşen wagtynda şu ýurtlara kömek edip bilýär. Biz häzir wayennide bulan ne ara gatnaşyk diňe häzir öz şu döwlet al. A wayenna soýuzy ol NATO döwüşli. Men aýtjak bolýarym, eger Türkmenistan hemme sistematyny öz dünýäň öňündäki alan borçnamalaryny dogry ýerine ýetirip subut edip bilse, onu Yevrosoyuzyň içine girýär. Biziň hemmemiziň görüşimiziň hemme aktivistler arzuwsy şundan ibaret Türkmenistan Yevrosoyuza goşulyp bilsin. Türkiýäni şu neçelin alanakla. Türkiýede bir tofar foroglar berdiler. Bir tofar Türkiýäň içinde prava naruşenýeler bar. Şol üçin şu neçelin Yevrosoyuzyň agdalary Türkiýäni Yevrosoyuza goşanakla. Diňe şol alan borçnamalaryny dol ýerine ýetirmedi üçin. Bir towar naruşenýeleriniň barlygy üçin. Şu sebäpden şu atlam Gruziýada goşulşak bolýar. Gruziýadäki ýanky halkyň giýje ünni köçede protest geçirip bereni şundan ibaret ki Yevrosoyuza goşulşak bolýarlar. Sebäbi eger Yevrosoyuza goşulsalar Gruziýanyň ýaşlarynyň hemmesi Ýewropanyň hemme ýerlerine deň hukukly işläp bilýärler. Deň hukukly şolar bilen işläp aýlyk alyp şolaryň beredilen şertlerinden bula haýyrlanyp bilýärler. Şol üçin bir gowy zatlaryň biri. Inni Türkmenistan girjek bolanak bir şolary allap pul aljak bolýar. Şol üçin biz etdirtmer. Türkmenistan eger şol hemme alan borçnamalaryny ýetirse Hudaýdan isleýär gelip goşulmagy. Ýöne allap pul aljak bolýar, biz etdirtmer. Şol üçin biz hemme ýerde bar. Şol üçin gülmer. Bir sözüň böleýin, ruhsat bersen. Yeni bir geri de başka kompýuterden gelýär. Men batarya motorda bolýar, ondan kabul eder. Bolýar. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed Ağa häzir belläp geçdi size. Men bir detally düşündürüş berjek bolýan. Ýewropa Birleşigine diňe Ýewropa döwletleri gidip bilýär. Türkmenistan gidip bilenok. Ýöne Türkmenistan Ýewropa Birleşik bilen şertnama baglanşyp bilýär. Ine Muhammed Ağaň diýişi Türkmenistan şu şertnamany baglanşyp bilenok. Ýewropa döwletlerine diňe Ukraina, Rossiýa, Rumyniýa, Moldova ýaly döwletler girýär. Ýagny Ýewropa territoriýasyna, ýa-ni Ýewropanyň çägine ýerleşen döwletler. Şoň üçin Muhammed Ağa haçanda diýende Ýewropa girjek bolýar diýende, ýa-ni Ýewropa Birleşigi bilen gol çekip şoň bilen hyzmatdaşlyk girýän diýilmiş. Doğru. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, Ýewropa gireli ýa-da şertnama çekeli Ýewropa ýakynlaşsa biz Ýewropa standartlaryna dogry gelmeli. Muhammed Ağa gaty dogry belläp geçýärli.
standartlar dine adam hakları boyunca değil. Teknologiya, Korrupsiya. ekonomiya, korrupsiya, adam hakları, yani adat metbuğut, hareketler, pasport çalışmak, Adat saylovlar. adat sayılır. Hem de bir Avrupa derecesine getirmeli. Ol bolmasa onu biz Avrupa bilen argatnaşıp ne de etbilýär, yani şertnama bağlaşıp, ertel pul alyşyp, yani Avrupa bizi finansiýony ne etbilýär, ne de kömek etbilýär, ne de ertel bizde bir zat bolsa, şertnama boýunça bize pul garz berip bilýär. Hiç adylanyk sebäbi şu şertnamaň öl, yani standart uslowiýalar bar, şertler bar. Şu şertlere biz laýyk gelmesek, biz onu yani gurmagy mümkin edek 16-njy değil, 25-nji duşul geçiräýdim. Hiç adam bolmaýar. Şoň üçin egerde biz gelip Türkmenistanda demokrat sistemine koysak, biz avtomatik ýagdaýda eýem şertnaما baglanşyp bilýär. Egerde bir topor yani ýalňyşlara bağ bolsa, bir topor yani adam hakları bozulýan bolsa, ýöne biz strategik dogry ýolda barýan bolsak ve şu nirde bozulýan bolsa, derrew netije çykaryp şonu düzüp gidýän bolsak, onu bizim bilen hökman şertnama çekilir de Ýewropadan pul var dökülür, Amerikadan pul var dökülür. Indi şonu bilip koyma. Şoň üçin haçanla Türkmenistanla bir basyp alsa, gurbanyny aýyrsa, pikir etmeň erti hemmedat gowlaşar. Ýok. Türkmenistany pulsuz galdyk bolmaýar. Türkmenistanyň adam hakları gorulmasa Türkmenistan galmaýar. Şoň üçin täze gruppa, täze diktatura bolar. Diňe demokratik opozisiýa gelip, demokratik gymmatlyklary, ýagny adam gymmatlyklary görkezip, adat saýlaw geçirip, bütün dünýäni çağırıp, görkezip adat saýlawlary şol tasdiklandan soň bizde bir topor pullar, mümkinçilikler açılýar. Ýewropa bilen bak gelmeyene 6 aylık viza da gerek bolmaz. Biz hökümet şol meselelerini goýarys. Ine şuraya ütköşükler var. Haçanla demokratiýany isleyen, demokratik opozisiýa, nomenklaturna opozisiýa, demokratik opozisiýa netije şuraya bolsa, ona ýygynyň demokratik gymmatlyklaryň bolýar. Muhammed abi söz böldüm, başla aýdym. Yok, diýeni ýok. Indi şol ýanky indi kepde duş kakynna bir näçe agdaý diýeli. Şonu goý, indi kepde duşugy bar. Ýewrosoýuzyň Türkmenistanyň ýol başçylary bilen. Dün şu duş boldy. Yok, indi kepde bolýar. Yok, şu bolup geçdi ýem ine men görkezin. Ine душ шум оркестре 25 июня в зале Министерства иностранных дел состоялось 16 заседание диалога по правам человека Туркменистан Европейский Союз. Инники ине 18 martda ine Raşid Meredov neme bilen protokol bolşakdy Europarlament bilen, Eurosoýuz bilen. Ine şo ýan kaýdyşyň protokolu edilmeli zatlar şu Türkmenistan bilen Ýewrosoýuzyň aralarynda şertnama baglanşylar ýaly edilmeli zatlar. Ýöne o mümkinler bu yani prosedurny neme hiç netije getirmedi. Türkmenistan süpürgarlykçy, Türkmenistan hökümet diktator hemmeti bilýär, hemme maglumatlar berilip ýatandyr. Şoň üçin bizim çykyşlarymyz, bizim ýerden hatlarymyz, pravozащита, ondaşyndan adamlar arda ýalaşy, hemme zatlar barýandyr. Ine şoň netije şu. Şonu etmesek şu ýok. Hökman şertnama baglanşýar we diktatura pul dökülýär. Diktatura güýçlenýär, bundan beter bolýar. Men häzir göllek görýän Muhammed abi meni tapmadym, ýöne meni göllek görýän, oňa çeldik. Siz bir soraga jogap berin, bizim vatandaşlarymyza. Sonra ine maňa berýärler, ay, biz Türkmenistandan gitmeli, maşgalamy taşlap gidýär, ýa maşgalamy alyp gidýär, hiç zat düzelmeýär, başga alaç ýok. Indi Türkmenistan gutordy, Türkmenistanyň geljegi ýok, biz hiç zat düzelip bilemiz ýok. Ine şu arada gysgaça düşündirýärmiz. Şol adamlar terk edip gidýär. Dogrymy, şo näde dogrymy? Biz ýa terk edip öz vatanymyzy padarka berip gidýär, gurbanlar. Dogrymy, dogry dälmi? Egerde biz terk etsek, galyň halk içinde kösünüp dursa, ahyr şu öz-özünden düzelýärmi bir gün? Ýa-ni gurbanlar demokratik baýdagy çykaryp, mena adamlar horlap ýadadym, ata minip ýadadym, velosiped sürüp ýadadym, men oglumam ýadady. Biz giýje uny at minip alabaýly ýa gelip ýadadyk. Indi halk ine döwlet özüňiz bazat edin diýip aýdarlarym şonu aýtmadymy? Şu arada bir iki söz aýtsaňyz men oňa çelip göldäýin.
vatandaşla beni her kimin öz saylavalıyan yolu yurttan gidecek mi gidecek mi yönemen bir zady bilýär. Yurttan gitmek bilen problema çözülmeye, bedbahtçılık hem Türkmenlerden ayrılmaya. Şu yurt bizimki, bizim yurdumuz, sen özün halat edenin bilen öz qarnaşyny yakyn dost den düşlen halat edip bilen. Sen daşary yurtda da bolsa, sen Türkmen geni sende var. Nire barsaňam toraşylýarly sen haýfy yurtdan. Men Türkmen diýsem, Türkmenistan dolandırıp oturanam şon ýanak cinayetkarly bütün dünýäde maskara bolup görenni gazetlerde, jurnallarda hemme kişi bilýär. Diňe Türkmenistan diýip aýtsam, Google'a bersem Türkmenistan diýsem şu karamzada keyip çekip tans edip oturanny, halkyň közenip görenni hemmesini görkezýärler. Gülkünç bolup görenni görkezýärler. Haçanam şon ýanak ýurtdan sen gelelliňi şule bilsele sen üstünden gülýärli seni kabul eden abla. Seni äsgermeýärli. Sen kim ola? Seni äsgermeýärli. Şuny hemme daşary ýurda gelen adamlar nähili ştada pul gazansalar da nähili işlerde nimetele de şu dady şulary psikologiki padavlaýar etýär. Sen öz çağalan Türkmenistan'a akidip bilen, Türkmenistan'dan öz qarnaşlaryny getirjek bolsaň, iş pul uğratjak bolsaň, şolara kömek etjek bolsaň, seli problema. Sen daşary ýurtda nähili pul gazansaň, nähili ornaşanan bolsaň, sen gene de bir kemçiligiň var, öz watanyň ýanynda ýok, sen watanyňa gidip bilen, sen qarnaşlaryň ýanynda ýok, sen otak gidip bilen, sen çağalan ösenne öz däp desturyň laýyklykdy ösmeýärler. Ola eýem kesekle bilen qarnaş bolmaly bolýan sen. Gyzyň başyna durmuşky, ogluň başga ýerden alýar, sen iýiň ýitip gitýär. Sen näçe şol öz ýurdun bilen daşlaşdan, şonça da on bir topar özüne görä bedbahtçylygy bar. Şol üçin eger şu problemanyň diýmasa, biz daşary ýurda gidip özümiz halat edenmiz, ol halat etdiňizde, ol wagtlaýynça agyryny aýyrdyňyz. Ýöne şoň näçe etdi bu işli agyrty ýene seniň ýanyňa da gelýär. Erti gün öz çağalaňyzdan aýrylýarsyň. Öz çağalaňyz kesekle bilen durmuş vurup gitýärler. Sen öz däbini, desturyny, öz aslyny ýitirýär. Şol üçin eger Türkmenistan bir ösen devleti öwrülse, Türkmenistan bir demokratik yola düştü. Türkmenistan eger dünya normativleri bilen, bütün dünya devletleri bilen bar kanunlyk esasynda ara gatnaşan gurnasa, onda senem nirde bolsaňam Türkmenistana owanyp gedebilýär. Türkmenistan bilen özüňi şoňa ösüşlerini begenip özüň bagtly diýip bilýär. Sen çağalan onuň ýanyna geplerini, men watanym şu diýip aýdy bilýär, ony bilýär, arkaýyn gidip gelip bilýär. Şu wagt gözegine tuturum, bir topar daşary ýurtdaky Türkmenistanlylar, meselen İranyň türkmenleri, Owanyň türkmenleri hemmesi Türkmen dili şolara wajyp bolupdy. Näme üçin? Näme üçin Türkmen dilleri haçanam bir döwlet bar, Türkmen döwleti dünýä üzündäki türkmenleri Türkmen dili mesele bolmaly. Türkmen dilini okumaklyk mesele bolmaly. Türkmen dilini kinola mesele bolmaly. Türkmen mugallimlary problemi bolmaly. Şkolny kitaplar şolara näme üçin problemi bolmaly. Şol üçin onun içinde de bir neme bar? Bir öz arasında düzgünme. Eger bir halk, bir döwleti dünýäňizde haýy künjegine bolsa, başga ýurtlarda ýaşaýan şu halklara ola diýär sizin öz döwletiniz bar diýip olara hiç neme kömek edilenak. Ýöne eger sen dilin aýra bolup, bir millet bolup, öz administrativ döwletin bolmasa, onun ýörüýte şolara programmalar bar. Bu karamdandaly özlerini Türkmen döwleti diýip bütün dünya Türkmenlerine kaytım şu onun şu bir yan hizmetinden mümkünçiliğinden hem kesiyerler. Yoksa şula dünyadaki bar Türkmenlere Türkmen diline kitapları uğratmalı, kinolarını uğratmalı, dürlü yurtlarda Türkmenlerin yaşayan yerine kulüpleri, romaları, kulturnet centerleri, muallimleri uğratmalı. Şu tadaki oğlanlar tomuzsa
kanikul vaktinde çağaları bir aylar, 2 aylar Türkmenistan'ın içine akitmeli şu tadı öz vatanını görsünle, vatannaki dilini öğrensinle, öz deyip bilen yakinen öğrensinle, şu tak o zaman şu çağalı şu tadı barıp her yıl bir aylar, 15 yıllar, 2 aylar şu tadı çağa barıp gelen adam, lagerlarda bolup gelen adam hemen şu öz yurdunu östürmek boluyor. Milli duygu döreye. Bu haramdadalar bütün dünya Türkmenlerinin şu zattan kesip otuyor. Şol için men aytjak bolýandanym. Eger Türkmenistandan kaçıp gitsen, men özüm halas ettim diýsen, hawa bolar özüň ýöne, ol halas etdiňge. Sen gaýtan başga bir güýçli, düýpli, köklü problemany özüň içinde de döretýär. Eger şu haramdadaly ýurdun içinde dursa. Şol için meseleni düýpli çözjek bolsam, hemmemiz el ele vermeli. Şuň kun bütün dünýäde biz bilen. Inni dünya ol 2 yıl 3 yıl mundan öňçäki ýanakda öň bir durnukly döwür boldy. Kän bir oňa daat diýmedile hiç kim bir meseleni öjeşdirjek bolmady. Öz jogapkärçiligi alyp bir döwlete gep aýtjak bolmady bir topar siýasatçylar. Ýöne Putinin Ukraina çodondan soň dünýä bir dadyň üstünde durdy. Diktatorlardan diýilmeli. Hemme pula muratýar. İran Putin'den dinmeli. İki devlet, bütün dünyanın bar normativlerini gödep bozup duran devletlerden dinmeli. Şular gollayanlar da diktatörler. Şu diktatörler de gelecekte yine de probleme döretip. Şunun için diktatörlüğün karşısında bir çare görmeklik şunun dünya cemiyetçiliğinin önündeki duran birinci forum. Şuna karşı da görüşüyor. Şunun için bizim yurdumu dolandırıp oturan cinayetkarlar hiç yerde, hiç taraftan kolluyor. Ne moral hakkı var, ne kanun taraftan, ne dünya cemiyetçilik taraftan şoları etyen dağıtlar doğru deyip şolara baha verilen hiç yerde yok. Şunun için şunun kun dine bir yetmeyen dağıt benim halkımın ödük bağını öz çözecek olmalı. Şol orada hareket etmeli. Şehitlerim şunun kun bir onun içinde şu adamı dinip bilýär, ýurdumyzy elmini alyp bilýär. Oňa dünýäniň neresine gitdim. Özüm okuyup bilden Amerikada okap bilim alyp, şu da işläp bilen git, ýöne öz ýurduň arkaýyn gidip gelip bilýär, öz ýurduny peýda etip bilýär, öz ýurdunda biznes edip bilýär. Alan bilimlerini, tejribelerini daşary ýurtda öz ýurdunda da haýırlanyp bilýär, şu taýda aglyly ýaşap. Sağ ol Muhammed ağa. Men bir nemeni tapmadım men Muhammed ağa. Indikepde yok. Hiç yerde maglumat yok. Men tapmadım. O indikepde şüphede geçer. Ben işte bir daha da aytjak şoň aňytynda Murad ağa. Bende şu taýda pravozащитный guramalar, ýani aktivistler, iýdirmeler hakynda, ýurdun içinde metbuat azatlygy ýok hakynda, türmeleň ýagdaýy hakynda, prava sudiye yok, on hakkında hemmesini aýtýarlar ýöne bir esasy dağda aydın atly. Olan Türkmenistan'ın daşary ýurtdaky geziplerin immigrantlar dokumentsiz gezipler. Şu da değil, Yevrosoyuz, Yevroparlamentin delegasyası, Türkmen delegasyasının önüne birinci koysalar, Türkmen devletinin şuna cevap vermeye hiç tadı yok. Sen devlet bolsaň hökmen daşary ýurtdaky Türkmenliň öz graçlarlaryň dokumentlerini düzeltmeli. Şolar nerede ýaşar? Siz olary gelip de dokumentlerini soraw gutarıp biz şonu etjekkä diýip oturmak, bu olary umyşlyny cinayete itiklemek. Olary umyşlyny golçylyga itiklemek. Umyşlyny olary betbahtçylyga itiklemek, öndürmek. Şol için Türkmen devletine aitdi. O Türkiye'de ya başka yurtlarda sizin graçlarlaryňyz yüz miňlerçesi dokumentsiz ýaşap berler. Näme üçin? Näme sebäpden siz şolum dokumentleriniň sorawly boldanda pasport beren daktyda şolum jogap berip biljek ýerleri ýok. Onu ertiýeder, eýle gynçylygymyz var, beýle gynçylygymyz var, pasportumuz ýok diýip aýdy bilme. Pasportum yok mu? Şun sana pul yığına alıp beriyek, aparat alıp beriyek pasport çıkarmak için. Her konsulluğun pasportçılık aptalına näme gerek bolsa şoňa pul yığına bolýar, Yevroparlamentin pulum berip bilýär şonu ýanaklatmak için. Ýöne şonu goýan atlar. Şol için bir Yevroparlamentin delegasyasına
getirmeli dadımı düşün. Birinci şolan önüne koymalı dadım daşarı yurttaki Türkmenistan'dan dokumentlerini pariyada getirmek. Şonu biz hem yerde aytmalı. Birinci şonu koymalı. Bolýar. Muhammed ağa gatty dogry berekkeşdiňiz. Ine hormatly vatandaşym, men bir dokument köjek bolýan. Ünsüň şunu. Туркменистан, президент Туркменистана направил соболезнования президенту Российской Федерации. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов направил глубокие соболезнования президенту Российской Федерации Владимиру Путину с трагическим вооруженным нападением в городах Махачкала и Дербент, Республики Дагестан, которые повлекли за собой человеческие жертвы и увечья. Решительно выступая против любых проявлений ve belirtiler. Yine ben Türkmençe okumak vereyim. Şu malumatım Türkmençe'de köpüsü Türkmen diline düşünen o, öneme Orta diline düşünen o. Yine Türkmenistan'ın prezidenti, Rusya Federasyası'nın prezidentine kıyınaş hatını iyi verdi. Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov Dağıstan Respublikası'nın Mahaçkala ve Derbent şehirlerinde bolup geçen pajygaly, yararlı hüjümler sebäpli Rusya Federasyası'nın prezidentine Vladimir Putin'e çuňur kıyınaş bildirdi. Rusya halkına değil, Mahaçkala'nın Derbent halkına değil, Vladimir Putin'e. Men näme şu dokumentde gökölýän, ine terrorçylyk ve ekstremizmin ýüze çykmagyna düýgünden garşy çykan Türkmenistan dünýä jemgyýetleriniň bu yamanlygyna garşy göreş ve ýok etmek tarlaryny dogry goldaýar diýilýär. Ine men näme şu datlary düşünürýän, ünsüň hormatly vatandaşlar, ýa-ni gökölýän dogry dokumenti. Ine kaçan Türkmenistan'da uragan bolanlar, adamlar ölenler şu Gurbanyň diýen bir kezzap milli lider köşkünne, yani prezident köşkünne ýürüýte konsert zalyna konsert berýär. Ertesi gitara çalıp, yani diplomatlaryň önüne konsert berýär. Hiç real hat ya gıynaş zat ýokdur. Hakik informasiýany beklep hiç kim bilmesin, ölümitinden habary ýok ve şoň garnaşlaryny, yani ölen adamyň garnaşlaryny ýydarlap, videolaryny yapıp, video çap edilse onu tapıp, onu helak edip, kim kömek etse olary tapıp helak edip, kömek etdirmen, Suriýa öz halkyna garşy hareket etdi. Lütfen. Marda yani onu Pistaşka gidip näçe adam 20 adam 16 adam öldü. Olam Suriýa. Parad geçirmäge Aşgabat şäherinde 20 adam yani sallatlar helak boldy. Olam Suriýa. Bölmeýine Slat ýarly bir topar adam öldü. Olam Suriýa. Diýmek Türkmen halky bilen bir hadise bolup geçdi. Gynanç hadise bolup geçdi. Türkmen halkı yok. Türkmenistan için, milli lider için, prezident için. Yöne, bizim eşitlik görmedik Derbent şäherinde. Derbent şäher diýen Russiýanyň bir şäherine, bir künjegine bir zat bolsa, böküp hat ýazyp Putin'e minnettar neme, gynanç hatyny bildirýär. Bular kime işleýär? Bular ýa-ni watan dönükleri şu kim Muhammed ağa? Bular kime işleýär? Kimin prezidenti bular? Russiýa halkynyň prezidenti ýa Türkmenistanyň prezidenti? Ýa-ni Türkmen halkynyň prezidenti. Kim bular? Bu ne çıkpeydi? Şunu bir mağdar düşündürüp berden halkımıza. Şol için biz haramzade diye, yoksa keyip çekip şu haramzade diye. Düşmanım diye şu bilen, olan bir Türkmen yoksa, biz şu haramzade diyelim, şu da atlar için. Öz halkını kul etke, öz halkının malını, yurdun milli bağlığını oğurlaya, yüz minlerce Türkmenistanlılar daşarı yurttu, kulçuluğa mecbur ettiriye. Ola yani, ortayatta instituttan kovuptırlar. 210 tane Türkmen studentini. Näme için? Sebäbi okuwa gelen akly, puli veren akly o pakirle gidip işlemeli. İşle okuwa gelen akly. O nedeki okudan kovulsa Türkmenistan näýligi. Şol için badam dine Türkmenistan taalamak için şu taada koyulan adam. Şol için ortayadım bir iti. Pul yığınap berýän iti. Şol için biz şu itten diýmezek, biz hiç wagt ýurdumyzda eýe çykylmaýar. Men ýöne ýanky terrorçylyk hereket barada birle aýtjak bolýan ortaýadyň içinde. Wende şu wagt ortaýadyň içinde 3 aýyň içinde 3 tane şu ýany terrorçylyk hereket boldy. Birini ola näçe adam müňe goly neme jertwe boldy, o türmäň içinde boldy, innem Dagystanda. Şulon hemmesem ortaýadyň içindäki adamlar. Ortaýadam güýçli diýek dünýäňizin armiýasy bar diýe ýöne hiç kontrol edip bilen.
Sebäbi siyasatı nädir? Her ýurdun içinde adam hukukly bozulsa, öz grajdanlaryna üns bermese, äsker mesele, korrupsiýa bolsa, mın ýanakdaşly ondan däbi urlýar. Şonu hiç ille mehanizmam ýok. Wagtynça saklap bilersin. Ýöne kaptalynlar, ola başga ýollar bilen gelýärler, şonu ýanak jinayet işgärleri öz çağalary şu ýanky nimede Derbentde zatda bolan wakala, Dagystanda bolan waka, hökümetin öz ýolbaşçylarynyň çağalary çempion bolan MMM emelerini. Şon ýanak adamla äşime goşulşyp, özüm hiç niýetleri ýok. Baryp diňe adam öldürýär. Çorço balyp otada ol nemesini öldürýärler, otak baryp sinagoga baryp onu ýakýarlar. Polisiýalar öldürýärler, eline de gow yaragly we özlerem gow ýaşap birer. Şol üçin ýurdy gaty tutup, adamlara azar berip, köser men şon taklaryny pikir edip oturmadylar. Ýurdyň içi bulaşýar. Şol üçin bular näçe ýurdy gaty tutsa, şonça öz ýurdyny grajdanlyk uruşuna getirýär. Halky terörçilik hereketleri itikleýärler. Halk parahatçylykly ýol bilen öz näherdaçylygyny aýdy bilmese, öz protestlerini geçiri bilmese, ondan halk başga ýola, terörçilik ýoly bilen näherdaçylygyny belli etjek bolýar. Müň adam edi bilmese, bir etye, biri eden adamam fajaly gutorýar. Şolon hemmesi şu ýurdun grajdanlary, şu ýurdun adamlary. Şola da şon ýanaklarda baş goşjekke, eger ýurdun içinde kanunçylyk bolsa, ýurdy eger Putin uruşa itiklemedik bolsa, eger ýurdun içinde korrupsiýa bolmadyk bolsa, ola çeçenler gör, ýani neme çykdy dokumentalny, Kadirov'un etkiyen dağıtları, ýurdy näetdirip dolandyrýany. Orta asyrda şon ýanak edilene, orta asyrda Putin şon ýanaklara ruhsat berýär. Şonu hemme ýaşly görüp otyrar. Men mümkin Kanadada görýänlerdir. Onu günne şo bilen doşar bolup, duş gelip otyrlar şonuň etkiyen dağıtları. Görüp otyrlar haramzada Ramazan Kadyrov nähili ýurt dolandyrýar. Putin näme üçin şoňa göz ýumýar, hemmet görüp otyr. Ozan ol adamlar kahar gadaply, näme bolsa şo bolsun diýip erine ýara galyp, öwünden geleni urýar. Şol üçin terrorizme karşı göreşjek boldum. Bu haramzada da onu neme uretmek gerekkä, Türkmenistanyň içinde sen häzir şo zatlara garaş. Sen pikir etmeli Putiniň özü terörçilik meselerini çözebilen. Sen ýurdunda şo zatları öwüne geçip bilerim kady. Näçe halka kıssa, halk sen karşıňda şon ýany hereketler etýär. Bir tebiği da adamın reaksiyesi şon ýany. Näçe kısı verse, pürjün näçe aşak bas verse, pürjün boşanda şon ýany güýçli boşaýar. Şol üçin Serdar Berdimuhammedow bir zady bildir. Eger öz çağalarynyň aladasyny etýän bolsa, özü ýaş, öz geljeginiň aladasyny etýän bolsa, şu hökümetden gitsin. Kakasyna kulak asmasyn. Opozisiýa ýurdun içinde azat saýlaw geçirmäge şert töretsin. Eger şonu etdi, öz janyny halas edip biler. Öz çağalarynyň geljegini üpçün edip biler. Eger şunu etmese, bilgin şu ýakynlykda bu haramzadalar cehenneme gider. Sağ ol Muhammed ağa, gatlyk berip geçtin. Men ýene bir zat aýtjak bolýan, münsüren watandaşlar. Ine biri seýredýäňiz, siz jemgyýet bilimleri alýaňyz, siz ösýäňiz. Siz dünýä garaşyňyz giňelýär. Ine münsüren Türkmenistan terk edip diňe işläp gelýän bulçulukdaky adamlar, düşünjelerim pes, ösmeýärlerim, diňe biznes kelletini bu zertin dolu surat var, başga zat ýok. Jemgyýet bilimler şeýle bir zerur ekeni. Jemgyýet bilimlerimiz bolman soň, jemgyýet ýani aktivligimiz bolman soň, şol bizim durmuşymyz bulçuluğa geldi. Ine şoň üçin bilip goýun. Jemgyýet bilimlerini almaly, jemgyýet bilimleri, jemgyýet işlerine goşulmaly ve biz aktiv bolmaly. Şu günem ertir düýüji bolsun, prezident Gurbanow bolsun, Saparow bolsun, ýani Iklimow bolsun, Gurbanow on tapaw diýär. Ýalnızca biz görkezdik,
Nähili Gurbanuly Berdimuhamedov Putinin iti, guly. Bir zat bolsa büyüküp derhal hat gidýändir. Serdar Gurbanuly Berdimuhamedowyň adyna. Ýöne Türkmenistanda bir zat bolsa, ine 55 tane adam öldü. Nimede Türkiýede. Näçe adamlar helak boldy, özem biýüne helak boldy. Sallatlar ürkütdi, uragan boldy. Sadaka berip goýdymy? Hacı diýen bir tezza. Hacılanan kezaplygyň üstü bilen aldy. Milli liderler kezaplygyň üstü kanunlar bozuldy. Prezident ham kezaplyk kanunlar bozuldy. Bunlar jinayetçiler. Biz şonu söýüp düşünýärjek bolýar. Jinayetçiler bilen jemgyýetimizden üstüp bilemdik. Haklarymyzdan borap bilemdik. Gelecek durmuşumuzam yok. Hiç tat yok. Ine şonu biz size getirjek bolýar. Şoň üçin şeýle ýatsam, şuň Gurbanov çykyr eder, ýeti Gurbanov ekrany ýapyp başga ýere çykyş eder. Ahir siz galmasaňyz çykyşlar size ýa-da mesajlar barar durur. Şonu mesajlardan gizlep ýörseňiz hiç adam bolmaz. Ýöne şonu dinläp, ýa-da agdy birje biz galsak bize bir 3% adam gerek. Düzelýär, hemme düzelip gidýär. Türkmenistanyň hemme adamlaryň ykbaly bir gerek ülke. Şuňky ministr bol, zaministr bol, vice-premier bol, gowlaşyp gidýär. Sen çopon bol, sen Türkmenistanyň daşynda bol, Türkmenistanyň unudyp gelip, ýa-ni Türkmenistandan doýan kişi bolsaň, sen ykbalyň ülke. Hemmemiň ülke. Hemmemiň ykbaly aşağı nelegal derejeden legal derejeye girip, ýa-ni gowlaşýar da bagtlanýar. Ine şurýaly çalışmalar. Bütün dünya Türkmenlerini kemşeyle. Aydeyin burada. Bütün dünya Türkmenleri. Şol üçin bütün dünya Türkmenleri bizi seyrediyor. Gen görýär. Şurýaly iksan öýüni olmayan, agartyna şermenine geplep bilmeýän, diňe okap aýan adamlar näil Türkmenistan ýa-ni şura kezapçykdan döret ýa-ni dolandyrýar we halky näil şu gysýan halk imsmot edip bir Awganyň çykyşyny gördüm. Türkmene söýüp çykyş edýär. Men şoňa garşy, ýöne on köp diýen zatlar dolu. Gynansak da utanyp aýdýan şonu, şoň köp diýen zatlar dolu. Erkeklerimiz erkek ýerinde, aýal maşgalarymyz görgüli öz tenini satmaly bolýar. Kyn ýagdaýda ýa-da gulçulukda ýaşap maşgalasyny unutmaly bolýar, ýa-da olamda çağlaryny ekleýebilmen içinde kösenmeli bolýar, ýa-da olamda bizim Mekke, Medine ýa-ni hata edýän bir iň Türkmen däp desturunyň içinde aýal maşgala şu derejeye ýetdi. Onu bilmek. Şu derejeye ýetdi. Murada men sana bir video uratdym häzir. Amerikada Türkmenli simpozium geçiripdirler. Sen her şonu gör. Men näme diýjek bolýan şu bilen watandaşlar. Türkmenli näçe milyon Türkmen var. İçinde näilli alımlı var. Amerika gelip Amerikan kosmos programmasyna goşulyşyp şoňa ideýa berip aýda näme etmeliýän ola Türkmenli var. Salitni ýokarky derejede alımlı adamlarymız var. Şol üçin Türkmenliýemizde biz näme etmäýlinde hemme akylsyz ýa falan diýip aýtmaýly. Yaman akylly oglanlarymız var. Ýöne hemmesi näme etjeklerini bilen. Ola durmuşlaryny gurjak bolup, giýje zähmet çekipdirler, işläpdirler, her şunu ýalan adamlar. O hemme ýerde de bar. Şular hemmesiniň niýeti şu Türkmenistan düzelmekdir. Şularyň geljegi ýok. Nähili derejeye ýetäsirler. Ýöne watany şu haramdadalyň eline bolsa, şolar şon ýanak metodda, orta asyr metodlar bilen dolandyrsa, baýlyklaryny oglap otursalar, şulara da bakt ýok. Şol üçin men näme diýjek bolýar? Watandaşlar, Türkmenlide beýlek halk ýanak, olardan bu işlemde, PFM'de, ähneke şun ýanak ýurtly köp halky tesini çykaryp bilenak, doğru aýtýarlar, gaşşak bolýarlar, Severni Koreýa tut, ola İran tut, köp diktator döwletleri bur, halky belli bir derejede şun ýanak. Bir keselçilik kalktı. Halkın kellesini, korkyny zor bilen talypdyrlar. Halk esasy priçinen karşısında göreşmeyeni öýler güllerini görjek bolup öýler bulaşıp ýörler. Şol yüregimizden korkyny aýryp bizi şu bedbahtçylyga salan baý döwletimizde biz kezeki ýurtlarda gulçuluga mejbur edip beren dat näme diýip bir özüňize sorag berseňiz
Odan eyyem kalan dağıtları özünüz bilirsiniz. Ozon näme etmeliligini bilirsiniz. Şu korkuyu ayırsam kim bula bu haramdadylar? Men ata-babam koyup giden mirasyny orlap bizim ulçuluğa övülmäge kim bula diýip bir şu sesi batly çykaryp bilseňiz ertiş adam ýok. Şol üçin watandaşlar şu korku diýende bizi binamyz eden, bizi watandan aýyran, bizi watansız eden, bizi çağalamyzdan aýyran, bizim gelin-gyzlarymyzy binamyz eden, bizim özümüz binamyz eden, bizi dinden kaçıran, dindar adamlarımızı kezzabe uğurlayan binamız bivecdan eden, şol için gelin de şu korkuyunu ayırayım, şu hakikati bileyim, bizim yurdumuzun bedbahtçılığı bir haramdadı tohumdu. Şolardan biz yurt dindirmek. Sağ olun Muhammed ağa. Hormatly vatandaşlar, gatdogry belläkeşdi Muhammed ağa. Hemmemizin ykbalymyz, hemmemizin gelecek işlerimiz, hemmemizin bahtymyz ine şu iksany kezaba bar. Anladın? Sen vice-premier bolşuň pul ogurlap, pul nemet, halkyň pulunu al, döwletiň pulunu ogurlap erti basylýan. Tapawy ýok. Erti sen hökman, ýa-ni minusa düşýän, şol seni basyp alýar, türmäge basýar, pulunu alyp gidýär. Ol ýene oýun. Şoň üçin biz şu Caligula'dan dinmeli, biz şu Caligula'nın skemasından dinmeli. Biz normal adam şekilli yaşayacak sistema girmeli. Ola demokrat sistema. Şoň üçin yine bana bir jana diye men ýa-ni bir audio paylaştım, video paylaştım. Men seni gorlayan ne? Ýöne sen bana iyi verme şu hatlar diye. Näçe? Men doğan anlaşılma diye Türkmenistan'da. Aho, aradağım, sen doğan anlaşılma galan bolsa, onun kösenýän bolsa, sen hereket edip, adatlıkta hereket edip, şolu gollamasam, kim gollasın? Düşünen o. Ahir düşünürdüm şoma. Ahir düştü. Doğrudur diye yöne men gorkýan. Ona şundan başla, men gorkýan, menin doğandaşym kösenýän, men gorkýan yöne men hereket edip, näme başgalar etbilýän diýip aýtsa, ol bir has adalatrak bolýar, çatçynrak bolýar. Şoň üçin biz seredýänler, bizim ýa-ni videolarımızda, bizim cemiyet düşüncelerimizi, cemiyet bilimleri seyredýänler ve şonu alýanlar ösýär. Beýlekiler şu öz derejesinde galýada olar ýa-ni cemiyete goşulman, hiç ada goşulman galýanlar. Olar bir taraplan ösýär, bir taraplan durmuşa seyredýär we düşünmän galýar. Şoň üçin ýanyndaky adamlar düşünjek bunu. Cemiyet bilen hökman meşgul bolmaly, cemiyet bilimleri bilmeli. Cemiyet näme, döwlet näme, watan näme, prezident näme, opozisiýa näme, ýöneköy işgär näme, çopun kim, parlamentçi kim, hemme zatlar biz bilmeli. Biz şu mehanizmin içinde bir zat pasport bolmasa kösün gillenip otyr, hiç kim aýtman, hem ýere barmağını gillenýär, gorkýar, ýöne şu mehanizmleri bilmän soň, eger şu hem mehanizmleri öwrenip bilen soň, biz onu talep edip gaýtyp onu günahkar edilýär. Şol düşünce siz gelmeli hakikat şol. Şonu aýtjak bolduk. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen bir gepleşigimiz oturýar. Bizi ýyzarlap, videolarymyzy paylaşyp, adamlar bilen gepleşip, jemgyýete ötürýänimiz üçin köp tanıyan gatyn, tanqidlap, öz pikirlerini aýdýan üçin hem köp tanıyan gatyn. Bizim idealinde bizim köp ýalňyşlyk goýberýär ýöne, hereket etmeýän ýalňyşlyk goýberýärler. Hereket edýän ýalňyşlyk goýberýär. Ýöne o ýalňyşlyklar üç ýalňyşlyk bolýar. Düşünme şu hakda. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen Muhammed ağa efir bu toraly inip gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun. Biz her wagt sizin bilen, biz her wagt sizi gorlaýar we biz her wagt sizin üçin işleýär. Hoş sag bolun.